Şu wagt Özbegistandan biziň podpisçikler bar eken. Salam aleyküm. Ýagşymysyz? Ýagşymysyz? Bizeni göresiz podpisçikler. Şawatdansyz. Hä, eýtip elem janly. Zor. Ýaman emes, malades. Hä, haýsy wideodan göresizler bizeni? Men indi ýa neden? Maşyn bazar. Maşyn bazardan göresiz. Tema daşoguzny özüniň içine Hä, düşürýänlerinizi görýän. şulany göresiz Instagramdan. Hä. Ilajy bolsa. Niçik kontentimiz niçik Kontent ýagşymy? zor, ajaýyp. Ýürüp Indi bizlerde gelin. gyzykyş bar, sizler başga sizler başga ýurtlar bu. Ha. Buna gyzykamyz bizlerde. Hä. Endi bizeni e, Taşoguzdan hem blogerler kem. Hawa. Kem bolgany üçin e, yani bizeni Taşoguzdan maşyn temasynda düşüredi on az. Hawa. Ýok, ony priroda çykanlaryňyzy hem görüp, Hä, sag boluň, sag boluň. Zor. Indi şu hawa, sag boluň, sag boluň. Indi nesip bolsa Özbekistandan maýlanmak niýetlerimiz bar. Polny hemme ýerden maýlanamyz indi. Nesip bolsa. Inşallah. Boladyň. Ýagşy, sag oturyň. Boladyň. Dostlar, görýäňizmi? Ýüzüni görkezme diýdi. Görkezemok dostlar. Özbekistandan hem podpisçiklerimiz bar eken. Neme etýärler? Biziň wideolardan görýän ekenler. Görýäňiz.